Assalamu alaikum, qadrli Türkmenistanlılar. Добрый вечер, уважаемые граждане Туркменистана. Хочу предоставить к вашему сведению основных қатарыңызға yetirecek Türkmenistan'ın migrasiya kanununun 29. maddesinde bu Google'da ya da Yandex'te ne bulunyan bolsanız qayta web browseri turkmenistan.gov.tm gelen vaktiniz Türkmenistan'ın migrasiya kanunu çıkıyor. Sonra 29. maddesinde 29. maddesinde Türkmenistan'ın gражданının pasportunu ne edip alıp bilýär, ne edip çalışıp bilýär. Mesela daşary ýurtda yerleşýänler Turkiýada, Russiýada, Indiýada, Amerikada, Ýewropa beýleki ýurtlarynda sizler bar bolan haýsy ýurtda bolýan bolsaňyz şo taýyň ilçhanasyna ýa-da konsullugyna ýüz tutup şu 29. maddanyň 3-nji paragrafyny salgylanyp arzaňyzy berip bilersiňiz. Buların edip oturan beýlekleri hem bar, mysal üçin İstanbulda konsulstwanyň ýazan sahypasyna Türkmenistanyň biometrik pasportuny berýär diýär. Ýöne munyň üçin sizde hökmeniyet Türkmenistanyň nemesine ýüz tutmaly. Näme ady Türkmenistanyň edaralary uluklara ýüz tutmaly almak üçin. Ýöne häzirki döwürde pandemiýa koronavirus bolup duranlygy sebäpli yurdumuza gidip bilemizak, yurtdan habar alıp bilemizak, gidýänem ýok, gelýänem ýok. Şol sebäpli mahaşy migrasiya kanununyň 29. maddesiniň 3-nji paragrafyny laýyklykda şo arzaňyzy berip bilersiňiz. Bu bir. Ikinciden hem şu konsullukda online başvuruş diýen neme bar. Hatda migrasiýanyň öz saytynda da bar. YKC-Münich. Şonun ýalda mysal üçin Türkmenistan Migrasiýa Gullugynyň online hyzmatlar bölümi bardyr. Şoňa giren wagtyňyz migrasiýa.gov.tm diýip çykýar. Şu taýda mysal üçin online hyzmatlar diýer. Biometrik pasport almak üçin elektronik ýüz tutma we onuň işleriniň nähili dowam etdigini ýagdaýyny barlamak ýagdaýyny barada şu taýlardan girip hem başvuruňyzy ýapyp bilersiňiz. Käbir temalarda nähili ýazyly zat edilip, eger arza boýunça soraglar, zatlar dörese, pazarlysta men size bu dama kömek etmäge taýýar. Men özüm şu taýda Turkiýada, İstanbulda Adım Serdar isläme wagtyňyz jaň edin, nomeryny bilýärsiňiz köpüňiz we Russiýadaky bu sahypada açylanak. Bardyr da bu problemasy. Neyse, opşin Türkmenistan'ın online hyzmatyny ýerýändigini hemmämiz gowy bilýändiris. O barada men uzak gurlap oturmaýyn. Opşin şeýle diýjek bolan häzirki alyp barýan ýurdun bikanun politikasyny hemmämiz gowy bilýäs. Şol sebäpli hem hiç çekinmeň, gorkmaň hormatly adamlar, spakoýna mertlerçe hakyňyzy talap edin. Hakyňyzy talap etmäni siziň hakyňyz bar. Size hiç kim näme üçin sen beýleýän diýen bilmez. Dilem barmaz, miltem etip bilmez. Hemmäňize minnetdar. Saglyqda görüşeli, ýetip gelýän Oraza bayramlary hemmäňize gutly mübarek bolsun. Hem şu aralykda aýdaýyn şu aradan çykan 53 sany doganymyz bardy. Jemi 55-ni boldy da täwirlendi. Şu 55-ni de Allaha jana şükür işdaýdaky Türk doganlarymız sağ bolsunlar. Elden ele kömek etdiler, iýilikden uzatdylar. 55 oglanyň her biriniň adyna bir Kur'an hatym edildi. Allaha jan o dünýäde mekanlary cennet bolsun. Sizler bilen hem Allah nesip etse ýurdumyzda toýlarda görüşmek nesip etsin. Sağ bolun, minnetdar, saman bolun, Allaha minnetdar. Allaha emanetsiniz. Ağzı verin, Tanrı verir. Türkmen ili ağzı verdir. Bundan beýlegem nesip bolsa diktatory haýrarsan, wezipesinden hem haýrarsan. Ýurdu oňaryp bilenak. Ne daşardakylary, ne içeridäkilerde eýçilik etip bilenak. Bular ýaly prezident min islämak we siziň hem islemeýändiňizi, bütün Türkmenistan bolup islemeýändiňizi hem bilýär. Allaha nesip etse, saglyqda görüşeli, toýlarda görüşeli. Spasibo. До свидания, добрый вечер всем.